Salam Halmurad ağa. Salam iyileşler. Ha, Komsunuz? Salam, salam Abdurrahman. Salam hormatly yurtdaşlar. Köpden Bu bäri sosokbaşı ikimize yetti. Soralcana. Yaşlar yol veren atmadı tüvelemi. Bolmadı. Owa. Sağ ol çağırığınız için. Köpden bäri soraýarlar Halmurad ağa näme boldy, saglygy yerindemi, näme üçin çykan ýok diýerler de. Hı. Bugün Halmurad ağa bu temalarymız gata agyr, ýöne agyrlaryndan agyryny saýlap aldym. Şu günlükçe indi bugün sizin nemäňiz Balkan vilayeti şo tarapdan agyr habarlar geldi. Şonu bir dinleyijiler bilen paýlaşmak isledik. Häzir edip bilsem bir videonu karşıňyza çykaraýyn. Hani koy görelim. Halkıma da görsün. Mhm. Bir minut. Taýda ses nemesi. Sesi size eşitilmez. Ýöne siz temanyň nämedigini bilýäňiz. Bir dinleyijilerimiz, dinleyijilerimize nemet bolsun. Dinleyijilerimize eşitilýär. Şunu dinlesinler bir minut. Kakımız mugallim olup işlep, ecemiz olsa öy hocalıkçı olup, altı oğul 4 lüyli kemale getirip, arasında halal zahmet çekmiyor ve yaşan devrimiz aldanmadığı, öğüt nasihat verip, dünyadan öttüler. İn kiçi doğanım 6 karlıya miras düşer olup, 6 götürlağıdır maşgala durmuş olup, 2 oğul 3 lüyli kemale gelip, ağzı bir maşgala olup, 7 arkadağımdan halal zahmet çekmiyor ve aldanmadık diyen devlet adam için diyen şıgarlarından uğralıp, yaşap yorkalar 2020-nji ýylyň sentýabr aýynyň 27-sinden 28-ine geçilen gijesi 6 ýylyň ýoklugundan peýdalanyp maşgala etdirler we bogup öldürüp 28-ine ýerden gelen polisiýa, hukuk, bilermen işgärleri öýde seljermi işler geçirenlerine tırlağıdır 80 manat üçün öldürülerligi we öýüň bir gapsynyň açarynyň oğurlanyp gidilerligi gelen hukuk işgärleriniň aýan boldy. Dernew döwründe kanun esasında adalatı çözüp 80 manat öýüň açaryny tapyp berip şu agyr jenaýaty aktyp berip ulagdan ejem ortada agyr jeda bermeklerini aýdan sözlerim garamany. Dernew döwründe 5 adam tırladyr men öldürdüm diýip boýuna goýarlaryny 45 güllap 80 manat öýüň açaryny talap edip gözläp geldiler. Benim 2 doğanımın üstünden düşüp, merhum tırlağların uluğu servedeli 45 günden soň mektepten 16 güllap alıp kalıp, oraz Berdim Hömmet prokuror sürçdi. Orkudup 2 ağasyny gördüm edip, Balkan welaýatynyň polisiýa we hukuk işgärleri işler öňürmany, ortadan 80 manat öýüň açaryny aýryp, 2 doğanıma ýygyderli sud karary bilen 3 ýerde 15 ýyllyk alıp, hukuk işgärleri wezipelerinden peýdalanyp 2 doğanyny tüm maryn görkezip 6 ýylyň pul ýok edip öýüň açan kanalyzyndy edip 2 doğany bir güne azatlıkdan mahrum etdiler. Edil arkada tırlağının ölümüne sebep bolan 80 manat we öýüň açar üçin adaletli paýhasly gahrman arkadagmy aktyp berip boldan muhattat elimden andyçýaryn. Arkada şihri bir maslahatçı Kur'anyna andyçýaryn. Hukuk işgärler işin öňürmän wezipelerinden hyýanaty peýdalanyp şeýhiplerin maşgaraçylarlaryny we ýaş ýetmedi çağalarymyzy we gerilerimizi we dogallarymyzy tütem edip hapa paş sözler bilen söwüp kanun esasyna kepillendiren hukuklarymyzy kemsedip şeýhiplerin maşgaraçylarlaryny onlar awnuk çağan ýene atasy ýetim oýup şeýhiplerin dadyna ýetişip
Ha, bolur. Abdurrahman. Doğrudanam bir men şüýnem bir gaty agyr bir mesele bolup durdy. Eşdenim maňa da bir arkaýyn diýinjem ýok. Hukum haram. Ata agyr gatlar bolup geçip. Ve Garabogul tragediyasi benim için bir temany atlandy. Garabogul şol oba. Olum Kızlarbat'ın etegine yerleşýär. 40 kilometrimi 35 kilometr. Kızlarbat raýonynyň bir obasy. Kızlar Sovet zamanında Kalinin kalkodynyň çoňu degişli obady. Men o Garaboguldy tutlyny bada 40 ýyllyk bular kän aýlanyny gören ýerlem gatnaşan ýerlem şeýle çarwa bir ýylatmyz bar şu topraklarda. Arasy rahmeti bilen maşgalatyny eklep ber. Indi şol şu ýanky şu maşgalar tragediýasynyň men hemmesini hiç birinin tanımak, ben şolun kakalaryny bilýän. Bize däde diýýär. Şolun dädeleri ýa şu oglunun şu maşgalan, şu çülpe çağalaryny yemeleri bolýar da kimsenin gara kakasy, kimsenin babasy bolýar. Şol italmaz mogollyň diýerler onu. Gara bogada ömrüni mogollyňçylyk edip geçiren şo taýdandan pensiýa çykyp, italmadagy şol 2007-nji ýylda dünýäden hoşlaşýar. Ene bunyň hem ýylyna 10 san şagysy. 6 san ogly, 4 san gyzy bar. Ende şolar men ýanky 1989-njy ýylda şol ýanky ýokary sebädimde deputatlar, kandidatlar bilen duşup geçirilenine men şäheriň içinden ýene bir şäheriň demir ýolunyň gaýrasyndan men iler tarapyndan ondan Kızlarbat raýonynyň ýene bir deputat saýlandy. Oňa da şol döwür komsomoluň birinji sekretary Gowkar geldi bar. Kandidat Gowkarlyň biri. Ondan men oňa ýanky näme diýen, ýanmy ýolla şol kömekçi bolup halkyň içine agitasiýa geçirdim. Gowkar barada gidip o görgüli sen Türkmenlinden bilen şol ort mekdepde okansan, o ýerlerine de gözlemde urlama. Ondan şol Garabogada baramyzda men bilýän zadym şol ýeme ýygnakdan soň ýa halk bilen duşuşykdan Şyhy watyrlar. mogollyň öýüne bir käse çaý içip aňyryna okumda gowalar. En ýadyma düşýär şo. Ine şo ýaşlygyny men şo döwür şo taýda görenim ýadyma düşýär. Indi näme bir gelin indi şu tragediýa bir terapin ujuny köşläp başlasa. Indi ýanky 6 ogluň hemmesi öýleniň gyzlary durmuşa çykan hertiniň öýt maşgalasy, çarasy bar. Indi şolaň 6-njy oglu da adam 6 körpe oglunyň maşgalasy adamyň ýeme tylla gözel. Şunu 2020-nji ýylyň 27-nji sentýabryndan 28-nji sentýabra geçilen gijede öz öýüniň içinde cesedin tapýarlar. Bogulyp öldürdi. Ondan şol öýüň içinde şifanýeryň içinde ýokarsyna seyf bar eken, pul saklanýar. Şol seyfy açypdyrlar. Şol seyfyň içinden hem şol 80.000 manat alınıp gidildi. Ondan ertesi günü bir adamlar üşüye görüyor, seyrediyorlar, sonra çekip başlıyorlar. Külçüler, vilayetinkiler var Balkanlar. Yine kim etti şu cinayeti? Bunlar çok kılgınlığı bilen 6 tane adam saklayanlar. Atları, familyalar yine çıkar, nasıl yemede patlan içinde bağdır. Koyuyorsunuz, Abdurrahman bu halkımızdan görsün. Şu tayda oların biri, bulan yankı şol öýýesiniň boyun çapany beýle kese, at çapany gelen bir kömekçi. Ay gara şolun 6 adam hemme şol öý bilen otlaşykly şo maşgala patrodyna işleýän kömekçiler, işçiler. Bular ben pikir edýän guruplar.
Men devam ettirdim. Ne şu 6 adamı ilkinci deftlapkı dermewde bular özler boynalyarlar çok geldi biz öldürdük. Ýöne bu doganlar ýa-ni şyhyplar 6 dogan bular sorak berýärler. Hani onu şolar öldüren bolsa hani bir seyftaky pullar ýa seyfin açar hem öýüň açar. Şunu tapın diýip talap edýärler bir ýemeden sülçülerden. Aradan 45 gün geçýär. Bular hiç de ne tapýarlar ne gözleýärler işlerim ýok. Ahyr soňy bular talap edip oturan soň bu maşgala näme diýip aýdyn düşünip bolar ýaly. Aslında şular oba inteligensiýasy, şu obada kakalar mugallym bolandan bulan okan alma kitabı düşünjesi, dünýä garaşy ýeterlik maşgala bular. Şoň üçin hada kanuny bilýän adamlar bolansaň, şular ýaly gurply ýaşamaga da mümkinçiligi bolar. Zahmet azaby bilen. On adam bir maşgala. Indi bular näme diýär? Sülçüler şol men pikir edýän şo pullary bermejek bolup ýa gözlemejek bolup bular ters ýola çapýarlar. Ýani şulan öz üstüne ýükleýärler, şyhyplan maşgala. Siz öldüripsiňiz şo geldi diýip. İçinden şulan saýlap alýar iň uly agasyny, ýani Aşyr Durdyny, Aşyr Durdy şyhyp bilen onuň üçüncü ogly Mel, ady Mel. Şony ikiden tutsak edýärler. Akıdıp o taýda urup biýenjip horlap zulüm görkedik şolary etmediği işlerini boyunna goýup biletdik diýdir ýa. Onsoňa ýene de şol şo taýda açgynlygyna aýtjak başenda şu prokuraturan işgärleriniň polisler bilen mähkeme bilen döwlet işgärleri diýip öýden atlandyrýanlar bular dilli uçukda işleyen cenayetkar topar diýip aýdýar bular guramaçylykly, ödürüm guramaçylykly. Ine çoňa ýeredim ýa-ni Aşyr Durdy ulagatynyň hormatyna şu bir ýetimlikden galdyrdy, kömek etdi, hemmämize agalyk edip otyr maşgalamyz edip iň körpe dogan bar ýa-ni 6. Çoňa 2015-nji ýylda täze ýaga aýrylmadyk ýa-ni Toyota Hilux pick-up maşyny oňa bahaty $35-40 miň dollar. Şonu sowgat berýär agasyna. Indi ýa şular tutanny hökümet bu maşynyň konfiskasiýa edýärlik diýär. Nämemiş? Ene jenayete degişlimiş diýär. O bende o görgüli wastylar gözek öýünni jesedi tapylýar. Ne maşyny, ne beýlekýe hiç daxily ýok o maşyna. Ine muna market ýarar soňam suut bolanyrsa döwletiň haýryna geçirdik diýär. Indi gör wagt bugun haýry bir hukuk goraýjy şu maşyny minip ber feýdadan. Ine bilen bir goşmaça halkymyz biler ýani. Indi şu taýda bular ne görüp otursaňyz şu suratlarda bular soňra çelli göreşjek maşgala hana ýeme diýerde adamlar kimden haray gözlejegini bilmän, mezbur halinde biz düşünüp otyryp Abdurrahman. O ýurtda ne kanunyň, ne kadan, ne döwletiň, ne hökümetiň hiç bir gurulmasan işlemeýän. Ýok. Gün güýçliňki gowurga diýişliňki, alan aldyňky. Indi şu maşgala öz güýji bilen, öz maňlaýdary bilen gurupdyrlar özüne guruply maşgalany. Bular atam bar, goýnam bar, item bar, garat hemme çykdy ýeterli. Görüp otursaň aýagyna şaňnaty düşeklere çeldi. Diýmek bular çokny garaboga da bolsa şu. Onsoň bular diýmek hökümetim bulardan para hantama ya bir zatlar aljak bularym ýok, biz öz ähmetimizden üçin size paýlaýlyp öz ornuny berip duran maşgala bular 6 tane erkek dogan, 4 tane aýal dogan, bular çağalary hemmesi. Bularym özüne göwni etýän adam. Ine şeýdip şulary ol ýa-ni men aýdýan odur näçe aýdarym şonu ýasyň ýemesi bir ýola goýan tilsimi adamları başta ana açyň näme açjak bolsaň, edin näme etjek bolsaň, getir näme tawar getirýän bolsaň diýip näýär. Şolary etdirdi, ýa-ni tokul semereden ýaly semeredip soňra tutup elinden hemme emläni alyp özleri any dörtlü türmelerde çüýretdi. Ölüp betişmedigen kaçıpanı Türk'te, Kürt'te, nerelerde hani yaşap ve Türkmenistan'ı tigirlep yöretmeli. Şol dövrün biznesmenleri. Bilemazcık hakikat. Yine yönü şol şu taýda öz yurdun taşlaman şol taýda 34 ýyllap SSR ýykylyndan soň şu öz ýemesini o bu hojalyk biznesini gurnan adam bar hana
ne şuna salındy. Indi teredin bolyan zady. Ýene de bir zat aýdym, şu taýda. Indi şu maşgalan indi o ikisany dogana urup o taýda horlap maň emesi boyun alýarlar da o taýda jebir sütçemäçilemek ansatdalar, yurttaşlar. O taýda sen bilen stolun o başyna sülç oturup o başyna da sen bilen hormatly görülýän bir Şwetsiýa, Norwegiýada ýa Ýewropada. Olaň eline de bugünkü aýagyna nasýalar dawanur ýalar kelleten ur ýalar gara şeýdir orlapany gördüňiz da özüňiz bir zaman näme boldy. O Barys Şyk Murat tutarlaryndan soň bir günden soň ana çykar nämeler diýdirmediler şoňa. Ha? Yok şol zulüm görmedik adam şu menne bizini jenayetkar biz ene tutarlar kaman ay näme diýip aýdarmy? Ha? Ene ýurdun ikinji adamsy bolan şol. Şol sizin şu gün belleýän ýa-da 30 ýyldan bellep gelýän bir taraplyk siýasat statusyny alyp beren adam şol Barys Şyk Murat. Şonu ene ekranyň öňünde dar ýylladyp görletdiler. Näme üstübilen? Jebir süteming üstübilen. Indi bir iki dogana da şonu boyun aldyrýarlar. Şonu berkitmek üçin näme diýerler? Ýa-ni şu 6 şyhy bar, şu gelni maşgalasy öldürülen. Olaňa 5 şagaty bar. Şoň ulujak ýygy 11 ýaşynda. Şunu Aşgabatda alyp gidýärler. 16 günläp şo taýda sorak edýärler. Şeňilmi? Oo. Akla atylacak zat bu şey. Yurttaşlar. 11 ýaşly çağany Kızlarbatdan idenekledip Aşgabatda akıdyp şo taýda gorkulyp, ürküdip psikiatr, psikologlar ondan men gördüm şunu da ağlam etdi diýdirýär. Soňra bu taýdan gelenden soň dadetiniň öňüne çöp düşüp aglap ýok men şu zatlary asla diýen zadym ýok men mezur etdim şonu aýtmaga ýalan diýdi. Ondan soň suud bolany şunu soralarny ýalan diýse şonu hasabanmandyr da suud edýärler. Ine çağan ullanýarlar. Şeýdip agalaryň dädeleriniň dogalynyň garşy çaqadyryň dogalynyň garşytyny. Yeni de bir tragediya var. Men tragediya dip bir adam ıkpanı koşamağa. Yeni de bir tragediya var. O taýda şular yeme inelerinin birinin maşgalası var. Adı Tılagöz Baktugul. Şu Baktugul buna şol çağırıp şol sonra üstüne sonra bunu poliste saklap azar berip bir kundan soň buna aýtsanem ýogadyr öldürür näme dip aýdarlarynda gorkup şu öýüne geldi aýdy. Şolar diýär menden şu ýa-ma gaýnagylamyň garşysyna görkezme aljak bolýarlar. Menim şonu etjekken men ýaşatmaýarlar bolar diýip o gelin görgüli o jaýa geçip iki çüýüşe uksuz seçip şo taýda olup amanadan çalşyrýar. Bunu medenne ýene de iki tane çağı galy. Eredin bilen edýän oýunlaryny ene özüň döwlet we hökümet ýa hukuk goraýjy diýenler Deyuslan edip oturan cinayetler. Inni ol iki ağası basıllı. Şu maça ortada oturan hoca durdu şol. İki ağası basıllı. Bilem şol 20-nji ýyldan bäri 5 ýyl ýüz tutmadyk edarasy, ýüz tutmadyk guramasy Türkmenistanyň hemme derejedäki ýerdäki Kızlarbat raýon polisiýasynyň, prokuraturanyň başlap Balkanyň prokuraturasy on gömesi suud hakimligi ondan Aşgabatda aklar yazmadık yeri aýtmadyk sözü yok. Şol sanly şol atalogul var. Jenayetkar taparny ýol başçylary. Şolara çelli ine özelen bir tutup oturur ine videolar başga da bar. Egerde men özümden mysal alýan, egerde men özüm günäli bilýän bolsam, jenayetkardyň bilýän bolsam, ýa dogallamyň näme üçin men beýdip çağalary eline baýda galyp Aşgabatda ýörüş etmeli. Bar şolap. Bolar Aşgabatda gidýärler, şo 90-njy radioda düşüp, şol aňyrdan imanana berekella goý şonam aw. Ene polisler şolar saklap goýbermeýärler. Gurban bolýan ýanynda. Bular arz etmäge diýerler. Näme üçin bir kanun basyny dagalam diýip. Kakarym dädelim diýip o çağalara çelli bar şu taýda. Ine eger şolar jinayet eden bolsa, çeýdip giderdiler meni Kızlarbatdan Aşgabatda. Gördüňizmi şuňar ýaly emen tragediýany geçen 34 ýylda. Kim şulara şu jinayeti eden diýip aýdyp biler. Ana görün meni.
yurttaşlar. Ene bolýan zatlar. Şulary şotaýdan ýygyny kowyp uwra diýär. Goýgaran atlar. Ne Kurban bolýan ýanynda, ne dogmasanyň ýanynda. Ýöne şonda da şular başga çykylgan ýokdugyny bilip, döwleti dine iki adam aýagynyň astyna taşlanan bularym bilýär. Kanunyny işlemeýän ýöne şu 14 saat yetimanyň çağan göz ýaşyna çydap bilmän şuny çeldi göre şu otyrhana hojadyrdy. Ine bolýan zatlar. Ine halkymyz ine biçare galan halkymyzyň ine etinden ötüp sümküne ýetenini edýän hereketleri şu. Ýoksa eger Türkmenistan kanun işleýän bolsa, dürli wezipedäki, dürli derejedäki hukuk hukuk organlarynyň işädir. Öz borjyny dogry dürüst ýerine ýetirýän bolsa, bu çağılan, bu maşgalan näme barny köçelerde beýdip bermäli. Ya yalvarıp her kaptanını o Ataloğlu'nun portretini koyup nayıncar gürläge oturmagy näme mezur edýär? Demek şol döwletde hiç bir döwlet guramasy ýok, işlän aktif bir 10 ýyllyklar boýunça gelýär. Netijesi şu. Her bir maşgalada bolup geçýän zatlaryň netijesi şu. Ýöne şu maşgala bir ozurlun bular düýbi sanlygy abat maşgaladan bolansaň agly bir ýaşansaň onnogon äbede düýbe indi şulon ýygyna galan çağalaryny hana hojadyrdy ýerlige döwetip. 14 saat çağaly. Almyrada şu Hoca Durdynyň öz dili bilen ýagdaýlary düşündiren bir video nemesi bardy, ses ýazgysy. Şonu dinledeýin diýip oturdım. Häzirki tekniki bir näsazlyk bar. Ne size gidýär, ne başga ýere gidýär. Häzir dinleýijilerimizden nemetsek bir 5 minut wagtyny zat etsek, sorasak, tekniki näsazlygy giderip ýene gaýtadan dolanyp gelsek näkili bolar? Hökman şunu siz häzir oturuveriň ýöne neme dinleýijilerde azyrak neme der ýaýyn kesiler. Ýöne şu teknik näsazlyk hökman giderilmegi gerek ses ýazgysyny eşitdirip bilmek üçin. Bolar. Hökman edelon ýöne yurttaşlarymyzdan hem haýyş, eger şu mesele boýunça, şu tragediýa bardy. Näme pikiriniz bar bolsa ýazyň, şutagym, gerek bolsa ertirim, buýrugym, sebäp bu meseleni biz bütün halkara guramalara çykarmakçy. Komentariýa kısmyna hemen ýazyberiň. Olya, onda men oturaýyn garaşaýyn. Taýýar bolan.
başdan gelişler. Kıyıskaça bir neme bardı. Teknik näsazlyk, onu düzetdik. Häzirinde aýdyşymyza ýaly bir ses ýazgysy bar. Hoca durdy Şeýhiýewiň öz nemesinden düşündirip bersin. Şonu ilk bilen diňläli, soň üstüne ýene dowam ederiz. Şeýhiýew hatyrlaýar 2020-nji ýylyň sentýabr aýynyň 27-sinden 28-sine geçilen giýjeti näzirli adam tarapyndan boglup öldürildi. Şu ölen gelinimden uňul çağaçy 11 ýaşly Italmada serwedi galan gijijek awunjak çagy. Eline galan çagyda emjekde götüp ötdi ölenne. Derňeň başynda 6 şeýhiýewiň çopany Tuwak Murat toýnadar bar birinji boýnarly. Soň şeýhiýew 6 ýylyň mar suwçy Eminow Perman. Atlarını seyretdiyen Jumayev Şöhrat, onun öýde mallarını seyretdiyen Wopayev Kurrayev, Şeýhiýew hatyrlaýar, men öldürdüm diýip boýnarlylar. Şeýhiýew hatyrlaýar, ölmesi öňküsün 20 sentýabryny Şeýhiýew sona görne jaňa etdi, men gorkýan diýip. O da nämeden gorkýan diýip, Emin Permandan gorkýan diýip. Ona birden Şeýhiýew Niyemin gelini var bakar diýip, oňa jaňa etdi, gelsene ýanma ýollaş bolýar, men gorkýan, o da nämeden gorkýan, Emin Permandan gorkýan, ona Muratda gelsine ýanma diýip. Şo zatdan açel hem de derňewde eden jaňlaryny çel hem de dogry çykdy. Emin Perman boýnaly otyka Balkan bolan Jenat işler oýunçy orunmasary Gılar itiramynyň awuryň başlygy Esen Mämew durdy. Owa baryp Şeýhiýew inin bayram owadan alýalar ýer 6-3 ýyl ekin ýerdany 3 ýyl ýer görkezdiýe. Şota bar görkezlerini garly Esen Mämew durdy. Telefon mikrofonu açıp Emin Permandan gepleşdirler. O da şeydi, Emin Permanın başlyk şota da pul bilen açar bak, şota da gömdüm diye. Şonu garly çarif jenaty sorma, haram da ýanynda duran kimdigini bilýän sen diňläp duran onam Şeýhiýew bayramy ekiniň aýagyna kawýaly, bula haram dadylar. Şonu garly çarif ýylgyryk gelek, hani Şeýhiýew bayrama şey diye, bayram mene seni göremek, seni meni göremek. Getirip owa çörelerini aýdy, azady da aýt götüni ıtsın, jüfini tirýoklap, gümün çekerini haýbatyp düşürkdi. Derňeň başynda 3 tane oglan boýnarly, şu boýnarlaryny bir de gol çekdi, bir de gol çekmedik. Bir de açar bilen pul çykmady, biz bir gün adam bastyrjak geldik, şondan soň alakan 2 dogan üstünden düşüp, süte mesafynda boýnuny goýdular ýaşuly. Derňeň başyndan täze 45 güllap 80 000 man bilen öýüň 3 halkaçaryny 6 oglandan jemi talap edip gözläp geldiler. Soň 6-njy oktýabrda Şeýhiýew aşyrdyr bilen Şeýhiýew meri derňeň böwrüni alyp süte mesafynda boýnuny goýdular. O da Şeýhiýew hatyrlaýar, biz öldürdik boýnuny goýdular. Balkan welaýatynyň prokuraturasynyň orunmasary Jenat işler boýunça orunmasary Aliýew maksat bilen ýüzüňi sataşamda Gılar itiram prokurorynyň başlygyny Azat men häzir diýdi, dogorlaň boýnaly boty, derňeň dowamyny açyp bilen pul tapyp bererdi. Ondan soň da aýarly gonumma Şeýhiýew Nur bilen ýüzüňi sataşdyryp ýerseň dogorlaň edenini etmän saňa dakazat etip bereýin diýe. Barp 2 dogony getirenini aýarly gon biz edemze, urup öldürüp bar ya, bir näçe sapar aýtdyk, bize ananan akdy. Şotada Aliýew maksat bar jenayet işler boýunça orunmaz haramdady. Ey haramdady, öwredilmedim diýip 2 dogonmady da ýarak aýarly gonum gözüňe alma. Şu derňew gidip otyka polisiýa prokuraturasynyň içeri işler ministrine prokuratura arda ýazdım, şonu açar bilen pul bilen häzir tapylanak jenayet ýüze çykanak diýip üstlerini arda ýazamdan soň 2 dogonma sütemede akan boýnuna dakdylar. Ortadan pul bilen açarym aýyrdylar, bir günäde azatlykdan mahrum etdiler. Şondan soň men ýokary degişli ýol başlary üstlerinden arda ýazdım, häzir açar bilen pul tapanak, jenayetkar ýüze çykanak diýip üstlerini arda ýazamdan soň 45 günden soň oyun oynap organ hukuk prokuraturasynyň işgärleri ýa-ni Italmaz we Serwedel 16 ulap mektepden alqalyp Aşgabatda prokuratura akdyp çağan psihtadan gorkulyp gördüm etdirýär 2 dan doganymy. Ýaşuly ýankyjy ölen gelmez Şeýhiýew hatyrlaýaryň 11 ýaşlygy Italmaz we Serwedel uňuljagy 11 ýaşynda. Italmaz we Serwedel 11 ýaşynda 16 günden soň maraşan polisiýa bölümine getirilerinden soň ağlap çağaşydy, men hiç ýyl göremek, gorkuzyp aýtdyrdylar diýip dädesine gurrun berýär.
Şotada hemme yol başlarım oty, "Wah, bine beýle bolýar" diýip, onam Oraz Berdimuhammed prokuror ülçüsi Gaptanlyk zaya çağan akyp ýene täzen gorkup dädesini üzüne ene görüp bir diýip ýene täzen şitdirýärler. Ýanky ören gelinimiziň ýoldaşy Şykyp Alty iň ulagam Şykyp Aşurdurda ata ýerine otyň diýip Halix pikawy padarka berdi ýagy bilen. Şo Şykyp Altyň gyýdyny italmasyry 16 mektepden alqalaryna şonu Şykyp Altyny 15 ýyllyk göz astynarla sud karary bilen. Şo 16 ýyldan soň getirilen dädesiniň ýanyny görmedigini aglap aýtdy. Şondan soň ýene oýun oýnap şu Oraz Berdimuhammed prokuror ülçüsi şu 16 mektepden alqalyp inimi sudga alyp beren haramzada şo. Bu da näme diýär? 6 diýär getir akkagdy gol çek demesen dogorlandy pul bilen açar alyp alaýyn diýip akkagdy gol çekdirä. Bu akkagdy mäkdip baş prokuratura akitçe üstüne oldur. Bine dogonum gol çekdi diýip ağırlap şeýtip stadiony oýdurdy ýanky. Oraz Berdimuhammed haramzada. Balkan welaýatynyň Orunmasar Tagan Mämmedow yapyk ýagdaýda kadyet işini bäwäş edaratyna seredenine italmaz we serwedere sorak edenine "Agam men agylym görema, gorkuzyp aýtdyrdylar" diýip çaga aglap aýdýar. Soňuşdan adwokatyna ýalwaryp Şykyp Altyny zordan saldyrdyk. Ýoldaş Tagan Mämmedow meniň maşgalam pul bilen açar üçin öldürildi. Men iki agam biýderek biýuna basýan diýe. Yapyk ýagdaýda Balkan welaýatynyň awuryň işgär Hajiýew Han yapyk kadyada gatnaşyp iki dogon atgady damasyny diýip gözüne alardyp şotada gorkuzyp oturdy. Şeýtdir haramzada iki dogonmy biýuna azatlykdan 23 ýyl azatlykdan mahrum edýär Tagan Mämmedow. Birinji kadet iş seredilerini 2020 ýylyň 18-19 ýanwaryna seredilerini 23 ýyl azatlykdan mahrum etdiler. İkinci kadet işin serederlerini Şykyp Aşurdurda 21 ýyl berdiler. Şykyp Merede 20 ýyl berdiler. Her gaýsyndan inimden 3 ýyl Şykyp Aşurddan 2 ýylyny azatdylar. Ýaşyl onam 2021 ýylyň 3 martyna derňe uýda gaýtaryp bererlerini Balkan welaýatyna bererlerini şonu prokuraturaň sülçüleri şonu Hojaýew Atajan Mejlis berdi. Serdar sülçüdägi bir 5 wagt namazynda psihtadan täzir edip o gorkuzyp narda ýatsan owadan howp çykarýar diýip o da şowun sirkişip janyna kassetdi. Ýene süsüne bir gelinimizde öldü ýaşyly. Jemi Şykyplardan ýaş etmedikler awnyk 14 çağı enatasy ýetim alandyr ýaşyly. Ine şondan soň ýaşyly şo kadet iş gutaran soň meýdaşmy polisiýaň 7-nji adlerini öýümiň daşyna 24 sagatlap naryat koydular. Hiç yana men çıkarman bir ýylan orak öýde sakladylar ýaşyly. Tebe biz üýüşüp hemmem şu prezident Koşunulgadyk portretli baýdakly şu videolarymyz şodur. O toglanyp postundan geçirmendir onu görýän ikinji videolarymyz o da şodur. Tebe biz şeýdip gysyp sakladylar bu ýaşyly. Hiç yana arşkady damasyny şoň üçin biz daşyna çykyp atýar. Ine yurttaşlar, ine teze acı hakyky. Ine ýurdun asuda duru asmaly Türkmenistan hakyky ýüz keşfi. Şu tragediýa Türkmeniň her bir maşgalatynyň başynda bar. Bolupdy, bar bolaram. Bugün bir gün aman sypdym diýip ertek güni hiç biriňizde ynam bolup bilmese, olar ýyrtyjy haýwanynyň beter seredin bu maşgalany edip dağlayışlarynda. Näme üçin edýär? Şu maşgala öz dawan adamı bilen bir adam ýaşarlyk şertde ýaşap oturan üçin şulan ähli gadanyň elinden almak üçin oýun alýan oýun. Bu nähile edip boş kağıda gol çektirip tamam içini öýüne gerek cümleler bilen doldurup ine ol iki kardeşiň üstüne ýükleýär. Ine bir o taýda ýanky ýuridik ilim alýandan ine öwredilýän tilsimleri şu Niýazyň döwründen bäri gelýär. Oýunlar. Halmurada şu aýdylanda bir dikkatyňyzy çekdimi ýokmy bilem ýok. Hani şol boýnuny alyp oturan adam şoňa jaň edýärler. Ýerini sen baňa görkez ýerini diýär. Boýnuny alýar bolýar. Şu ýeri şu taýda diýär. Ýöne özleri bilmeýän soň şu mellegini ekinekleýän ýerini özleri bilmeýärler. Kimi çağırýarlar? Bilýän birini bayramy çağırýarlar.
Doğru mu? Evet. Bayramym görkeze ýine şu taý biziň ýerimiz ýene närmämiz diýip, soň şu taýdan alan bilgilerini näme dip salgylanyp ýene jaň etýär. O taýda da Esen Mähmedow durdy jaň edende ana başlyk ýene şu ýere gömdüm diýip näme etýär. Nawotka berýär. Boynuny alýar, adam boynuny alyn. Puluň ýerdeligi belli. Ýöne soň näme diýär o taýda? Ne sen meni gördüň, ne menem seni gördüm diýär. Yani pulun yerini görkezenden soňam ne sen meni gördüň, ne men seni gördüm diýe. Ýöne munyň üstüne gidip bu Hökman şu zady ortağa çykar diýip näme diýerler? Üstüne basyş edýärler. Ýokarky sözde indi, ýokarky instansiýalara basyş edýärler. Ne şuňa ýagdaý bolup dur. Häli şunça wagt geçmegine garamazdan häli şuňa zat ortağa çykarylmady diýip ýokara indi sözde ýokarky instansiýalara näme diýerler? Jaň etýärler. Ýöne gelip olaryň edýän işi ýene de şu maşgalaryň üstüne basyş etmek bolýar. Şu taýda aýdyp geçer 45 günläp şu nämäni puly we açary gözleýärler diýip. Ana jaňlaşdylar, zat etdiler. Bir mellekdäki ýeri belli boldy. O puly goýulan ýeri belli boldy. Ýöne şonda da nemeden ýoklar. Ne şular boynuny aldy, şular gidiversin diýe. Ýöne tapan pullaryny bermek isleýän oklar. Sözde hukuk goraýjylar şu tapan pullaryny bermek isleýän oklar. Ýokara şikayet edilenden soň näme etýär? Bu maşgala ýene gaýdyp basyşyny artdyrýarlar. Eýem 6 oktýabra gelende alyp gidipdirler da şu nemelerini. 2 sany doganyny alyp gidipdirler. 6 oktýabrda Mel we Aşurdurdy şyhyflary alyp gidýärler. Ne sen etdiňmi diýip şolaryň üstüne goýmak üçin eýem. Ýokardan basyş geldi, bir çykyş ýoly gözlemeli. Onda näme etmeli? Ýene şu gaýdyp şu maşgalaryň üstüne näme diýerler? Basyşy artdyrýarlar. 6 oktýabrda içeri alynyp gidýärler. Ýöne o taýda hiç kili boyun almaýarlar. Bularyň teknikasyny gaty gowy bilýäs biz. Elektrik toguna näme diýerler? Her türlü sütem edip bilýärler bular. Soň bunun hiç birine karamazdan 9. noýabrda eýem. 9. noýabrda 11 ýaşly çağany okuwundan alyp gitýärler. 11 ýaşly Serwe Gözel birem onuň dogany bar. Gülzada. Ondan bir kiçi nemesi dogana Gülzada. İkisini bile polisiýa alyp gitýärler. Şu taýdaky bize getirilip gowşan nemelerde, materiallarda bar. 9. noýabrda ikisini alyp gitýärler okuwundan. Soň bilýärler iň köp täsir edilip bolýany kim? Serwe Gözel. Şoňa basyş edýärler. Eýem 10. noýabrda psihologlaryň nemesine şu taýda psihologlaryň nemesinde koşulmagynda ine şu pakazaniýa berjek diýe. Yani 9'unda eýär muňa basyş edjek basyşlaryny edýärler, 10'unda da pakazaniýa bermeli diýerler. Psikologlaryň ýanynda durmagynda. Soň bu 11 ýaşly Serwe Gözel näme etýär? Bu pursatdan peýdalanyp näme etjek bolýar? Hani men hiç saat edem yok, men hiç saat görem yok diye da has doğrusu. Men hiç saat görem yok. Bana adı kimdi? Berdimuhammed Orazow. Serdar Etrap prokuraturasy ülçüsi Berdimuhammed Orazow bana şu zatlary aýt diýip öwretdi diye. Näme üçin bunu aýtmaly diýip soralanda eger sen şu zatlary aýtmasaň sen şu zatlary aýtsaň mamaň bilen gidersiň, bolmasa seni yetimler öýüne tapşyrarys diýip haýbat atýar. Yani 11 ýaşly çağa edilýän näme seredin? Ejesi ölüpdir. Kakasam içeride, häzir içeride tutup durlar onu. 15 günlük 15 sutka näme sebäpden tutup durlar onu belli däl. Ona şu aýdyşy ak kagyza gol çektirmek üçin içeride tutýarlar 15 sutka. Şolunça bolup durýan zatlaryň içinde de gelip kiçi çağa edilýän basyşa seredin. Eger sen şu zatlary aýtsaň mamaň bilen öýüňe gidersiň, bolmasa da senin doganlaryňy yetimler öýüne tapşyrarys diýe. Doganlar hem kim bu taýda? Näme?
iň ulusu şu Serve Gözel. Ondan bir kişisi Gülzada, Hezret Ali, Alımerdan ve Ayzada. 5 sany dogan eýem ejesini ýitiripdir. Kakasy içeride. Yani diňe bir mamasy bar o taýda. Ejesi tarapyndan mamasy. Şonuň ýa psikologik basışlary, metodlary üstü bilen 2 sany nemesi akkasy diýilýär siz tarapda bilmedim. Aşır durdy Şeyhif bilen Mel Şeyhifi şunu ýaly gördüm diýip üstüne basış edip şoň ýaly pakazany alýar. Gaty aýylganç. Atı doğru. Yani bir tarafta şol akkası diýilen atı bir tarafta adım tutýalım. Mesela aşır durdu olsa aşır durdu däde, hoca durdu däde diýelim. Dädelerden başyn şu däde ýemesi var, goşulmasy var. Doğru. Yaprak şeydi. Enni şerat bärde Abdurrahman halkymyza da ýetirenler. Bu gyýda bir basy şey diýer. Son ýene de bir delil görkezmek üçin bular tapýan bahanatyny teredi. Şol şoň ýankı alty bilen Tylla Gözel'in howlusyna 2 tane it bar eken. Yani. Şu diýe del adam şu howla salynap şol itler diýe. Diýmek şu 2 tane ağasyny şu itler tanap howla tanıpdyrlar ýani içeri şu itler zat diýmändir diýe de şol içeri giren. Ferhat bilen tapýan bahanatyn. Birinciden şol ýankı ağagynyň boyun alan adamlar we ilkinji detlapky soragy. Ýa. Olar günne asa şu howla gelip oturan adam we şu howluň içinde işläp oturan adam şu hojalykda. Ýa. İtler olary ne ürjek ne ýarjak. Ol bir. İkinciden eger şu jenaýaty etjek adam geljek bolsa itiň öňüne süm koplap geçip gidip bolýar. Indi şular bular şol adamlar samsykyň kadyp ene tapýan delili şol prokuratura. Şu 45 günläp şular näçegin bilen pul alýarlar, öz aralaryna paýlaşýarlar. Indi bulan maly var, bulan çoparlary var, diýme pulu var. Bular indi şol hemme zadyny elinden alıp üstüne çökmeliler. Bulan oýnaýan oýuny şol prokuraturaň, mahkemaň, polisiýanyň, suwtlaryň, Türkmenistanyň bir ýa geň zat däl. 30 ýyl bäri şol oýun oýnalyp geldi. Hakyky. Diňe şumal orta çykan indi 2 gyrasyn deňläp etinden ötüp sönküne ýeten maşgala. Ine şolana men hemme jüňüň ornuny ağa bolup otyrda indi şu gün şu 14 sany ýetim çağa seretmeli hoja durdy in urusy şol maşgala. Täp bolýar. Ondan olsa. Ýa. Aşyp durdy turmady. Diýmek ikinji dogurna geçýärdi maşgala keşigin çekmek. Ýa. Bir tarafta da zatlar gatyp ýyldanylýar. O ağa ini daýy ýegen hepsi ornuny bilmeli we ornuny hereket etmeli. Ine ulu maşgalan agly birligi şundan bar. Ine şeýle mene bu maşgalan ene kölün atmany sowurýar. Beýlekelere şol görerler bolsun. Ine sizem sesini çykarjaňyz, boljaňyz sözdür diýer. Ola bir. Ine ikinciden ol başda deslapky derňewde biletdik diýen adamlar var. Olamam öýüne gançay kandyr olar. Eline kemme emlägini alandyrlar para peşkeşdi. Olam istasana. Indi seredine o maşin hiç bir jenaýet ýerinde görnen maşinler. Ondan üçin alýar döwletiň gaýryna geçirir. Özleri minmek üçin. Başga nämeler alypdyr men bilem atymy, itimi, goýunymy, sürüsümi onu soňuna hoja durdyň ýerde aýdyp berer. Mümkinçiligi bolan wagty. Ýa-da uradur. Onu aýdyp berer. Ýöne şu meseleni men pikir edýär biz hökmany şertde ingliz diline geçirmeli şu ahli ýazgylary kaptalyna transkripte bilen halkara gurulmalary uratmaly, dünýä bilsin. Kimmeleni iş tarşýan. Türk diline de geçirip uratmaly şonu. Eger bulan bizim Türkmen elimde düşünmeýän bolsa. Bular kimi golýar, kim bilen iş tarşýar. Näme şu Türkmen halkyny Türkiýede kowulap ýörler bular. Bilemine problemi var. Şoň üçin men pikir edýän adamlar tapylar, şu rahatlary hep mesela ingliz diline geçirme, öz aramyzda da bar. Has bilermeleri bolsa, bile olardan haýyş eder. Ýöne şunu indi bir dünýä ýaýratmakçy. Şonaý diýdi. Dogry belek. Dogry belek geçdiňiz ne? Bu asylly şuňaly nemeler bar, maşgalalar bar. Ne Sapar aganyň amma edip gelişýäli, ýere geçiligi bolsun, şahsy geçiligi bolsun, öz aralarında şuňaly berkidip
öz aralarında näme diýsem, mülk sahibi olan adamların şunyaly dargatma metodlary bu. Yani şeýhifler maşgalasy ay yaman bolupdyr şu maşgala nebesimiz ağırdy ýene näme däl mesele sistemanyň işleýiş düzüni. İşleýiş düzüni hem nähili ilki bilen şunyaly zat saýlanýar. Bir gruplu maşgala saýlanýar. Ondan soň ediljek işleri ettirilýär. Ondan soň asyl jenayetçiler ýok edilýär, ortadan ýok edilýär. Jenayet hem näme edilýär? Ýene şol maşgalanyň üstüne atylýar. Yani bu sistematik edilip gelýän zatlar. Yani diňe bir maşgala däl. Häzirki wagtda internet açyk bolan bolsa, şunu ortağa çıkarıp näme diýen adamlar gaty köpelerdi. Diňe bu bize paýlaşýan Hacı Durdy Şeýhif diňe bir sany däl. Eger şu internet açyk bolan bolsady, häzirki edilýän sistematik repressiýalaryň onlarçasy ortağa çıkardy. Sebäbi bular diňe bir sany däl. Bu sistemanyň oturdulan şekli, işleýiş şekli şu. Ine şu taýda aýdylýar da kimde bu prokuroryň nämäniň ady, sülçiniň ady Berdimuhammed Orazow diýe. Ine şu haramzady ýene näme diýe. O Berdimuhammed bolmasa başga bolsun. Oraz Muhammed bolsun. O gelenem şoň ýaly eder. Bolmasa şu taýa gelimim bilmez. Yani bu zat diňe bir şahsyslaryň üstünde däl, bu sistemanyň häzirki tragik dilim sürçüp gitdi. Tragediýa düşen tragediýasyny görkezýär da. Häzirki bu sanak geçenlerimizin arasında näme däl, kazy bu bolupdyr ýa sülçü bu bolupdyr. Mesele bu däl. Mesele esas mesele häzirki sistemanyň düýbinden ýok edilmesi gerek. Ýoksam şu öz halkyny şuňa sütüm edip ýok edip gelýän rejim şu. Mene şu ulu kartinada şuňa zat gördüm. Hakikaten şeýle gaty dogry aýdýan Abdurrahman. Yani halkın başına devletin içine ornaştırılan cenayetkar toparın korunan sisteması. Biz onu ben şu taýda ýeke adım tutama, yani Atalogul günahkardy. Yok, sistemi. Atalogul diňe şu sistemiň başına galyp oturdular, yani dikmeçerdarlar, Putin'in oturduğunu. Abi edir çekýän halkymyz, ýöne şu konstitusiýa, kada kanuny hyzmat etmeli, ýene döwlet organlary bar, hukuk goraýjy guramalar bar. Şular hiçbiri işlenip, şulara baştan wezife berilenini, hani alanyň özüňki, iýeniň özüňki, ýöne şu hökümetiň başynda galyp otururlar, sen elmeden goramaly, gorlamaly, şolaň agyndan çykan sözi köýde gaýtalypman ýerine ýetirmeli. Ana çıkar, hemme şu dokumentleri senden haýyş, şu çıkar, oy halkam görsün, halkara gurulmalarym görsün. Dokumentlaryň arasında näme gije men gaty nemetdi da yüregim bulandyrdy diýsem hem ýerlikli bolar. Näme üçin diýseňiz, ine ortağa goýulan bir näme proses geçirilýär da. Ine hemme zat kanuny diýip geçirýän prosesleriň içine seretseňiz hem şuňaly bir kiçi çağanyň aklyna gelmeýän zatlary kiçi çağanyň aklyna gelýän diýin has dogrusy. Şoňaly düzüp biljek bir hekaýalar aýdyp berýärler da. Ine Aşyr Durdy we Mel Şeýhif diýe. Esasy jenayetkär şu Aşyr Durdy diýe. Özleriň tostamasyna görä näme edipdir bu Aşyr Durdy diýe, näme sebäpden edipdir. Yani Aşyr Durdyny bir jenayetçi edip görkezmek üçin giden bir näme düzýärler da. Predistoriya. Şahyrlar nähili bir zat oýlap tapýan bolsa, toslaýan bolsa, edil şoňaly predistoriya ýazypdyrlar bu taýda. Yani bolup geçen waka bir ýana, bularyň düzen nemesi realist diýer, hakykati, gerçekliği bir ýana. Misal üçin Aşyr Durdy hemişe şu geline näme diýärdi, nägilelik bildirýärdi diýe. O näme üçin beýle diýip nemedilende eýem aşagyny doldurup başlaýarlar. Ejem diýri wagty diýe oňa gowy seretmedi diýe. Soňky ýyllarynda gaty nemetdi, keselbent boldy. Hiç bir nemesinde oňa gowy seretmedi oňa diýe. Onuň namusyna deýiji sözlerini aýtdy diýe. Yani ondan soňam
altyny göz öňünde tutýar-da. Dogan bilen dogany gyrylışdyrdy diýe. Dogany karşı edip gyrylışdyrdy diýe. Ýo haramzada geliniň ölümi meniň elimden bolar diýip aýdanmyş. Yani göz öňüňize getirin. Bolup geçen zat bir ýanda dur. Eýem boynuny alypdyr, pulun ýerini hem açyklapdyr, bir kenarda dur. Ýöne bu taýda gelýär bir başga bir neme universal diýär, hani bir gerçeklik düzüp berýärler. Ine şu zatlar aýdanmyşyn, ine şoň sebäbinde de soň bir gün geldi, ara geçdi. Ana indi men şunu hakykatdan öldürerim diýip şoň gelip öldürüp gidenmiş. Ve yanında aksam dil döwüşüklük esasında Aşırdurdy Şeýheýewa kömek edipdir diýilýär. Ýöne bu psihologiýada bir neme bar da, bir pikir adamın kellesine bir pikir dörmek bilen hereketiniň arasynda uly bir boşluk var. Bir şu men şunu öldürerim diýmek bilen adamyň öldürüp bilýän nemesi, kabiliýeti diýilýär. Eýem o taýdaky bir boşluk hiç bir iki şişe arak bilen doldurup bolmaýar onu. Ýöne şoňa zada göz öňüne ýetiren nemeler, sülçüler mi kim artık muny toslap tapan olsa, Aşırdurdy bilen Mel Şeýheýew bir neme paýema ýazanda göz öňüňize getirin. Şu taýdaky hereketlerdäki bir gowy personaj bardyr, yaman personaj bardyr. Şu erbet personajyň nämesine erbetligini hakykatdan erbetligini päliniň yamandygyny görkezmek üçin ýene de bir predistoriýa ýazyp başlaýarlar. İşte Aşırdurdy ýine gezýän adam eken, ýene plany bilen gezen eken, ýene näme eken diýip bir giden erotika zat goşupdyrlar içine. Yüreğim bulandy bara. Hakykatdan şu Aşırdurdy yaman adam diýip görkezmek üçin bir personaj yaman görkezjek bolýar, paýema zatlarda görkezende şoň ýaly beýmany zatlardan doldurypdyrlar. Mel Şeýheýew näme üçin bu zatlara dil döwüşüklüge goşulypdyr diýilip esaslandyrmak üçin hem ona bir neme dipdir. Mel Şeýheýew 16 iýul 2020-nji ýylda maşenikçilik edipdir diýe. Onam gelip bir ýerini tapypdyrlar. Şonuň garşysyna hökman zat etmeli, çykyş etmeli diýip. Ondan soň 20-nji awgustda diýe jemgyýetçilik tertibini bozup bir bilen uruş edenmiş. Yani şu taýda oýnalýan oýna seretseňiz iki sany bir neme bar. Yaman görkeziljek bolýan karakterler bar, personajlar bar. Şolar hem beýmany zatlar bilen doldurypdylar. Bütün wagtymy şu zatlary okumak bilen geçirdim. Yüreğim bulan gitdi bu zatlaryň ýazylanana. Ondan soň ýok bir familiýany ýazyp alypdym, onu aýtjaklar, onu atlaýak geçeýin. Ýani aýtjak bolýan zatym bularyň bir nemesi täze bir realist özlerini täze realist döredip birini inandyrmak üçin oýnalýan oýunlara özüniň IQ-sy ýaly pes derejede. Şonu aýtjaktym gyzgaça. Tawar, awa beren düşünürşüm üçin bärde awa ine şu nahatlan hemmesi goýulur da ekrana. Ýurtdaşlar gelin görün, ondan öýdüňizde degişli netije çykar. Hep şu hökümet ýa döwlet diýip öýdüň atlandyran şolun gullukçysy ýa işgär diýip atlandyran adamlaryň ýazýan zatlary, şu ýanky Abdurrahmanyň aýdyşy buny on meriýasy çağı da ýazyp bilýärdi. Ýöne şolun ilminiň biliminiň nä derejedäki adamlardyr, ýa nä derejedäki mahlukdyryny subut edip berýärler da öýdüler. Enne şol hökman bir gara ýön kömerler nohazadyr da, sebäp ol bütün şol gidip datan ulu agyr maşgalar ata ornuny oturan ýaşulsy. Awa aýaryna şany körpejigleri ana alyp berip durmaşy. Enne näme o diýmek? Ol tak gitdi, o gelin bilen duşuşdy, o bilen şäherde boluş, tapýan bahanalary şol. Ol gelin näme zorlany wakytdyrypmy? Ya arda ýazypmy? Endi şol diýen adamlaryň özleri size gerek bolsa özüňizde şol günne barın mekteplere seredin. Ha? Beýle siz bağışlan bolsa jelepçiligiň garşydyna göreşýän bolsaňyz özüňiz şonu döretdiňiz. Özüňiz şonu edip oturýarsyňyz. Öz gözüňizdäki pürsü görmän, beýlekin gözünden çöp gözleýäňiz. Çöp diýip
Ýöne bir eme diýe işin ýernamlygy samanhana çeldi diýe. Siziň hem şu bar ýerde oturan jenaýatyňyz halk ayağa galýançadyr. Ine şu göz monjuk ýaly 14 saat çağı ulalolundan soň size şu ýerde oturan jenaýatlaryňyz bagyşlarmy ýa ýokmy? Siz şu barada pikir edip gördüňizmi? Ha, şular özünden öňe çağalaryna näme wesiýet eder ödýän? Şu hökümet, şu döwlet, şu eme ýa-da döwlet işgärleri adaletli adamlar diýip aýdarlar. Hana ferediň elleri baýda kılsa şolar bir kanun ýa nafak tutulan agylymyzy gaýtaryp berin diýip ana mezur garly otýlaryna şotaýdy ortada. Ol iki tane imanym dikmeserdarym gaptaryna goýupdyr, men hojadyrda düşünüp otyryn. O nämesin başy çykylgy ýok, şu çağalyny şola ýelge edip otyrma. Ata ornuny bütün agyr masalar. Ýöne olan biraz goraşyn beres beseden aga adaleti isleýär, haýyr isleýär. Inni hiç kimden kömek ýok. Ahir soň paltaty daşa degen sen näçe gedip şular ene urnup ardaýadandan soň ahir soň başga hiç şeýle çykalygy galmansaň ene bide ýüz tutdular. O ýene dünýä bilsin diýip. Ne şeýle? Hani Abdurrahman sen bir zatlar goşşak bolsaň aý. Awa, meniň koşjak zatym gatyken bu taýda sebäbi nemede her açan her uğradan videosuna her uğradan dokumentine seredende davleniýe galýar adamyň. Misal üçin siz bilen öňrək neme dip gürleşipdik? Konstitusiýon suud bolmaly diýip ýadyňyzda bolsa. Olam näme üçin? Şu güýçleriň, döwletdäki güýçleriň deň agramlygyny saklamak üçin. Ine ilk bilene şular 2021-nji ýylyň 19-njy ýanwarynda iş gozgalýar. Şu günäkär diýip nemetliýär, bellenýärler. Ýöne 3-nji martda hem neme diýerler da bular arza berýärler, şikayet edýärler, ýene şu zat bilen ylalaşamyz ok, ýalňyş ýene täzeden deriňelsin diýilýär. 3-nji martda soň näme üçin sen şikayet etdiň diýip Bagtygül Şeýhyýewany üstüne basyş edýärler. Olam başça çıdaman aýdyşyňyz ýaly sirke içip ýogalýar. Öz janyna kast edýär. Ondan soň bu ýüz tutmasyndan soňra täzeden garalýar munyň işine. 2021-nji ýylyň 27-nji maýynda ikinji iş neme diýär? İkinji ezek iş açylýar. Ýöne mundan ozal o tarapa gelmezden ozal eýem martdan soň 13-nji aprelde yani bu taýdakylar öz haklaryny soramaga dowam edýärler. Sudmid ekspertiza diýilýär biziň dilde. Ýöne şu türkmençesinde näme diýipdiler? Kazyet, lukmançylyk seljermesi diýär. Şonu geçiripdirler. Olaryň tendäki alan şikestlerini hemme zadyny neme alypdyrlar? Ýazga alypdyrlar. Hakykatdan hem ten şikestleri bardygyny ortaga goýupdyrlar. Ýöne gelýär-gelýärdäne o taýdaky nemeler o size berilen nemeler seljerme kagyzy eýem neme dilde ýatyryldy. Yalan bolup çykdy ol diýilýär. O nädip sudmid ekspert gelýärden tendäki şikestlerini görýär. Nädip sen onu yalandygyny orta neme edip bilýän, atyp bilýän. Sen o taýdaky tok bilen nemedilen elektrik togyna tutulup berilen şikestleri, ýene başga şikestleri hemme zady bir-birden neme edipdir? 533 habar berýärler. Näme üçin berýärler? Şu 27-nji maýdaky ikinji bir neme suda şoň ýaly delil bolmazlygy üçin. Delil bolmazlygy üçin şu zatlar delilleri ýok etýärler. Şondan soň ýene bolýar şu delil ýok etdi diýilýär. Ondan soň ýene gelýärler. O taýda dinlenýände ýene adamlara zulüm edilip ýene şu pakazany alınýarda. Ýok, men şu zatlara nemedem ýok. Bu maňa hiç kim şikes ýetiren ýok, meni hiç kim zorlan ýok, meni hiç kim sütem görkezilmedi diýip şolardan ýene urup pakazany alýarlar. İkinji oturuluşlukda diýýär. Indi meniň aýtjak bolan getirmekçi bolan nokadym şu. Türkmenistanda ýokary suud diýilip neme bar? Ýokary kazyet diýilip bir nemesi bar. Makam bar diýileli. Şolar näkili nemetmeli? Eger şuňaly şüpheler bar bolsa, geçirilen seljermelerde şuňaly şüpheler bar bolsa,
Yani ten şikestleri baradaky nemeler bar. Seljerme netijeleri bar. Şoňa garamazdan ýokary kazyet diýilen bir edara näme diýip jogap berýär? Kim? Hoca Durdy Şyhyfe näme diýip jogap berýär? İş kesilenler A. Şyhywyň we M. Şyhywyň jinaýatçylykly hereketlerine hukuk taýdan dogry baha berilip, ceza hem kanunyň çäginde bellenipdir diýilýär. Oňa görä de kazyet kararlaryny sökmek barada garşylyknama getirmeklige esas tapylmagyny gaýtadan düşündirip size habar berýäris diýe. Yani bolup geçen şonça nemelere, adalatsızlyk, bidüzgünçiliklere garamazdan ýokary kazyet diýilip ady üstünde ýokary kazyet diýilende olam hiç zat görmedik diýe. Ýok biz göremiz ok diýe. Dogry edipdirler diýe. Hani adamlar boyun alypdyr. Pulun ýeri belli bolupdyr, o zada seretmez. Şunyalı sütem edilip boyun aldyrypdyr, oňa seretmez. Hiç hile bir esas tapylmady diýe. Eğer Türkmenistanda şu konstitusiyon suut bolan bolsa, şunyalı planif munetdi diýilende de şol ortağa çıkarlardı. Ýöne häzirki rejimde dünýäli edilýän işler ýokardan özleri zakaz bilen edilýär. Ine şulam ýokary kaziýetiň beren jogabam edil şoň subutnamasy men pikirimçe. Hiç hili adalet sistemasy düýbinden işlän ok. Ja, gatı doğru. Ol bir sistema diňe şuň ema biz boy beren akta ýanky ortadan aýdan aşgurlaryny şu sistema gurully işlemesin. Hawa. Ol aslında şol. Bizim halkymyz pikir edýär, ay ýangy dörendir, ýa täwlükden dörendir. Ay bizim merhemetliğimizin habary ýokdur, bilýän näler, onu ýetirýän nälerler diýip ardy üstüne ardy ýazýar. Bir arda seretjek adammy şolar seretine bir bilemem wagşylyk näme derejesine ýeten insan bolar. Onun üçin ine ýazylan ardalar men bilýän zatym bir ýüzden geçýär. Hawa. Hiç birine ýeke jogap ýok. Sen görkezip aýdyp otyňda Janyp Abdurrahman. Binähil beýle ulemy ýokary kadysy şuňa zatlary teretmezden ozul bir üns berip hem materiallary arar, maslahatlaşmalar size gelenden soň mat. Ýok eger ay aşaky kadra dogry çözüpdir diýe. Sebäp içi tüm guyruğunu basmaz diýen bir nakıl var Türkmenlerde. Ene şu hemmesi köpeği oğulları bir-birini gollap gelýär. Aşakysam ýokarkysam. Ýokardaky oturalar aşakylardan para alýar. Aşakylaryň bir gün ýokarkyny ýoga diýerler ýa ölüp gidýär ýa çykyp gidýär. Ondan onuň ornuny barp bolar, şol işi dowam etdirir. Ene 34 ýyllap edilip oturulan jenaýet şu ýyly derli. Bir günde ýurtda sor ýalňyşman bir maşgalada tadı her ýylly müňlerçe maşgalar şu güne salýarlar. Näme üçin ýurtda haritgatçylygy bar, näme üçin ýurtda iş ýerleri ýok, näme üçin ýurtda aýlyk günlük pet. Sebäbi şur ýaly işläp hem öz maşgalasyny saklajak, hem daşyndan ýene-de işe tutun olaryň maşgalasyny saklar ýaly şert döredip bilýän adamlar şeýdik ýok edýärler. Jamam. Onsoň bizde hasan döwlet guruljak, ýa diýip tutuljak. Ine şol üçin biz näçe ýyllar boýy käkelep aýdyp düşünüp gelýär. Biz hökmany şertde ýurtda biz lüstrasiýan geçirmelidir. İkinci şert hökmany şertde biz KGB'nin hem arşivlerini açmalıdır. Dip arasalanmasak, ine şular ne erti biz ýurda barsadan gurulmaz diýip. Beredin siz ýurda barsa mine şular prokurorluk etmeli, şular kadyrlyk etmeli, şular ýokary kadyýetde oturmaly. Ana. Ondan şular bilen biz bir ýurdy gurup bilersmi halky ýakty durumsa çykaryp bilersmi? Elbetde ýok. Şoň üçin lüstrasiýa zerur, hökmanynda zerur gerek bilen. Şu ýemany jenýan dogry geçdimde ýeme Abdurrahman. Ol konstitusiýon suut baradaky mesele. Biz şunu 2002-nji ýylda Parahat Iklim Ikimik oturup şu konstitusiýon suut barada hemme ýeme degişli materiallary ýazdyk. Şunu konstitusiýa girilmek üçin. Şu güne çeýle şolar ullanak. Şeňmi?
Yoksa tayyar materyal. 2002-nji ýyl nerede? 20-nji ýyl 23 ýyl geçdi. Eger şonu ornaşdyrylan bolsa, o suutlaryň garaşyny bolan bolsa, şol biziň teklip eden 10 mästany sudiýamyz bolan bolsa, ömürlük olar hiç kim aýyrma haky ýok. Ölýänçä dip. Indi şolaryň eline düşen bolsa, bu ýokary kadiýetiň çykaran kararyny olar alyp eliniň tersine tejoklardylar ýa diýip ýylsany. Yok da, karşılık mekanizm yok hiçbir yerde. Şol yukarıda kana aitdimi? Ama aklına sinen başı maşin olmaları. Hemmeci kara maşini şeyler renklep çıktılar. Yine bu ne özümüzde köp yerde. Yok hakkı kum için görüşetimiz gelmedi. Yine bolyanlar şol. Ana misal yine görüşeyen maşgalar. Yine alın hana çıkıplardan görüldü. Yurdundan çıkıp giden akşalım. Ya para peşkeş veren ak. Ene öz aralarını, öz obasını, öz maskalasını, ene şuları ýaly guruply ýaşap oturan maskalar ne edilýäni pülün çykardylar. Milleti darga diýerdiler. Ýoksa kime ýamanlyk edipdir şeýhler? Bular kakalary, garatalary bolýardy, halka ilm beren mogollyma. Men şo döwrüň adam, men şo döwrüň mogollylaryny bilýän. Ora zanyp çağalary bilim bererdiler, ilim bererdiler. Mogolumlar öz arasynda ýarşardy. Men okuwçylarymdan, uçurumlardan näçe ýokary okul jaýyna girdi, näçe tehnikuma gitdi, näçe şular ýaly maşgala gurup döwletli maşgalaň agdasy bolup oturdy. Indi o zatlar ýok. Ýöretetdi. Halkymyz şuny düşüren ýöretet sistemi bar. Onu bir adam edene, o şu yukarıda oturarlar da siz şunu edin deyip aydık gidiyor. Ana? Biz bolsa böyle gözüme mi yaşarıp da o çağırır alıp gidiyor, o da kara istiyor şu ağalarını boşaltmak için. O tayda oturun rejimin vahşiydığını bilen aklı. Şunu tutsak belki bolur deyip şu tak gidiyorlar. Başka ne mi alazı var onun? 14 tane çağırın eğili edip oturuyorlar şuna. Kim ardan yatırsın olardı? Ana, Fered'in ömünde duran polisler mana şu anırda dur. Utanç haya yok şu olurdu. Şu çağaları iyidine idenekledip koy veriyordu. Hep bunlar şu ima Kurban Olay'ın kavulhanasına varacak. Babarava düşündürürler de 90'lara diye olsa Babarav'ın koloyu oluyordu. Yani iyidine mendir bu tutturdu. Aydı bu tira özgözüdür. Meni öy tutsağlığına sakladır. Hiç yer koy veren aklar diyor. Mert yigitler. Hakiki. Ağalarının aladası, maşgalasynyň aladası bilen ýaşapdyr. Indi seredim 5 ýyllap şu ýetim çağalary öz seredip oturup. Ýaşullyk edip bütün maşgala. Ene bu çykyşdan soňra mene üstüne dökülürler şunu jebir jepa ama gargyş edip bilemek näme boljagyny ýöne. On iki garasy deňlen adam. Ene ýetirdi ne halkymyzy, ýetirdi ne dünýä jemgyýetini. Any görelen ýygyna hil bolýar. Bularyň bary näme üçin? Awa Esenmuradow durdy bilen ýanyndakyları şu 80 000 manady öz arasynda paýlaşmasy üçin. Başga 100 adam üçin däl. 14 sany çağanyň 14 sany kişilik 14 sany çağany yetim goýdular. Olaram öz başda gene soň 14 sany maşgala bolmaly. Psihiki taýdan şu nemesi bozulan çağalara eýem bütün cemgiyette näçe milyon sany şuňaly çağalar bar. Bular diňe şu 4-5 sany adam pulu paýlaşjak diýip tutuş cemgiyeti ýok edip gelýärler. Hakiki. Ödüm şu 80 000 manat üçün bir maşgalany ene seret bilen edip tozlursun. Ol diňe başlanyjy şonuň galym zatlaryny hemmesini aklemler ellerinden alınır. Diýjek bolýan zatym şu taýda bir zat bardy. Indi seredik, şol ýankyça gyýy bar, on ýaşlyja terbi gözel. Şimdi ne edip ýaşar öýdýän galan ömrüne, Abdurrahman? Şol agalaryna atdyrylan tökmek üçin şol ady bilen, şol eli bilen. Onu bir ulalaryny eýýäm şu manyň psihika zaýadan. Hakyky, o nimede? Her oturuluşykda da oturup ağlaýar. Ana, onsoň ol zaýdasyal bilen öz janyna kassetsen ahil bar. Etçegim görnüp dur. Bu zat aňyrsyny çykyp bolmajak tragediýa men şoň üçin aýdym. Bu 14 çağı hiç kime bağışlanmıyor. Indi bular önü bu. Vahşi yani bir adamlara garap başlarlar. Sebep adamlar da bular da anam kalmadı. Bular birinin ejetini öldürdüler. İkisinin kakasını alıp gittiler. Ondan sonra burada devleti, milleti nahil ondan anam kalsın.
Ene Hiç. cemiyeti şeyittirip bular sandan çıkarýarlar. Adalet bolýan bolsa bize gelmez şu dokumentler yerine çözülşerdi. Adalet bolan bolsa da arkadagym diýip ýalvarmaz da adam. Şoda. Onsoň terep bulara ýene bir bildirilýän günä barada aýdyp geçeýin ýa-ni koza durdy bilen meýle bildirdi. Ýa koza durdy diýen başlan aşyr durdy bilen. Diýilýär şo diýe ertesi şu ceset öýden tapylanyna diýe aşyr durdy aýdypdyr han derre gelin göýlekçiler bunu akit jaýlamaly aýtdylar diýe. Sonra eden cenayetin üstün basmak için aýdypdyr şonu. Hey heywanlar. Näçe prokuratura dağıtılara yüzlenýänler. Teredin o 27-sinden 28-ni giýje geçen giýjede sentýabrda bunu öldürýärler. Bütün giýjesi bilen öýüne ýatdy. Ertesi gün ýerden öýüne abeda çel öýüne inni ol ne bilemek bolar ema ozon ýa-ni wepat bolan ýa öldürilen adam görüpmi görmänmi bir iki dogany günä ýükleýän haramzadalar. O adam ölenden soň eýem bedeni gowşap çiýişip ýerlenip bağışlan bolup islenip porsamak bilen başlanýar garny çiýişip. Nawa. Ol ýatypdyr eýem öýle o bogulyp öldürilene tembol ol dem bermänden soň ol eýem gögörüp başap başlaýar bedeni. 5 sany çağa da travma. Elbet olaram öýdi. Bularam beni turandan soň görýärler ejelen bolup ýatyşyny. Ene onsoň şuna meni günah diýip belleýärler. Derre uçukda üstün gömmek üçin hem cenaýet usulny yapmak üçin akydynda gömüň diýip aýtdylar. Jaýlan diýipdi. O ay ejetine garaşaýlyk dogan garnaşlar poslarlar geldi. Ay jan oğun. O gara boğul 35-40 kilometr gızlar batdan. O gözelim emme Tilla gözelin ejetini ýerde ýaşy. Mene bilemek. Kızlar batda mene bit dağdan başga ýerdim. Ola gelýänçe ýene de bir gün jesedi öýde saklamaly bolýar. O sentyabr ay dekabrda ene bir gün öýde ýatyrar ýaly. Onun o waň içi o taýda ne kondisioner var, ne buz var, ne eme var. Men ozal ýaşap gaýdym soň bilýän şo ýerler. Ene jaýlamaly paýdany gaty dogry bolur ol adam eger ilk kasam ýok bolan bolsa ertire çelli türkmençilikde barda ya diýilýände bir gün öýe mehman aldy. Bir giýje, günne bir giýje. Onun ertesi gün ýerden göýlekçiler gelip şonu ýa sagat gün guşlaga alýança akit gaýlak gelýär. Türkmençilikde ýok bir gün iki gün öýünde saklamak diýler. Däpde soramýar bizde. Indi şonu alyp şu aşyr durdyň garşysyna goýýarlar. Göýlekçiler gelin çukur gabryn gadynda jaýlaýlyň. Näme ýalňyş aýdypmy? Özüniň düzen bir neme da, bir hakykat, bir gerçekligi bar. Şoňa uýdurmak üçin her türlü zady ulanypdyrlar. Aýdýana, olaryň getirýän nemelerini okak görseňiz, bilem ýok, dogly okak gördüňizmi ýokmy? O taýda meňe ýüregim nemeden ýok onu. Ýürek bulanç zatlardan dolduryp atyrypdyrlar. Näme üçin şu personajlary, ýani zat ýaly görülýär-de. Bir poema yazan ýaly, bir hekaýet yazan ýaly görüpdirler-de, şu iki zanyp personajy ýamanlamak üçin tapyp bilen zatlaryny tapypdyrlar, oýnap biljek oýunlaryny oýnapdyrlar. Gaty ýürek bolanç zatlaryny ortaga çykdyr. Abdurrahman, bu zatlaryň halkymy eşitmeli, görmeli, bilmeli. O pikir edýärler, bu aşakda akylan edýän oýunyny ýa hilegalini ýa jenaýatyny ol ýokarda akyly bilen akyp. Bilip aňyrsyna geçýär. Şular şol tema sen ýan gaýdyp oturan pozitiv atrisativ seleksiýa barada görüň etdi. Ine şular atrisativ seleksiýa ine öňümleri 35 ýyllyk şu pesini pisini şarasyny asla insap ýok adamlar getirip ine goýup pelerde oturtdylar. Ondan bir däme garaşmaly bolurdy. Diňe pul bolar, onsoň şu şeýhifliň maşgalasynyň üstüne çöken adamlar o birinji maşgalasy ene olar eýem bilemek 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl şu kärine oturup adamlar üstüne çöküp beren haramzadalar.
Demek onun şu barça podcast var asaktan yukarı. Eýem şu para peşkeşi berip bilen bir buznok bulardan alanyň bir bölegini şol 80 000-dan 20 000-ny ýamaşyn sowat beren öýdü diýip takmak üçin. Bir däne gidip ýatan balkany näçe tany maşgala var, näçe tany yüzläp müňläp edara var. Bular hemmesini para peşkeş alyp otyrar bular. Evine paýmaýanlar. Ana ne netijesi? Yani bu iş inne beýle galasy ýok. Emma dokumentler hani elimizde şunun hemmesinin İngilizce tercüme edip toplap ahli dünýä guramalaryna da ýetirir. Oý gören soňy nahil bolýaşylar. Nahil bolýar. Ene seredin ýurtdaşlar. Oturuň oýlanyp pikirleriň özüňde gerek netijeni çykar. Mundan aňry çekip çydamak ýa-da çykarmak oturma. Ene şeýdip hemmäňiz ýok ediljaksyňyz ýurdum için. Biz şunu aýdyp gelýär, ýumşaklyk bilen o ay halkymyz birde bolmasa beýlekde düşüner, bir ahir soň aklyna aýlanar, bu gaflat okusyny näçe öňlükle ber ýatylyp gelni. Seredin bolmasa şu men aýdýan şu 90-njy ýyllardan bäri niýaz köküne palta urdy türkmen bir ýygyny adam düşürip biljek, ýa halkyň öňünde durup biljek adamlar, ýa halkyna goluk berjek, şular bejerjek, ilim berjek, düşünürjek. Hemmejini ýok etdiler. Ne halkymyz bağışlanmaly deňeşdirýän üçin çopansız sürýär nira geçjegini bilen at. Haýsy uğra. Ana şol üçin şu mecburi ýagdaýda ay şunu garay bolaýmasyn diýip ana gökdeme aşgabada ýörüşe çykýan şülpe çağrylary bilen. Ana ne bolýan ne işler, ne bolýan jenaýet, ne bolýan tragediýa ýurtdaşlar. Sen bir zatlar aýtjak bolsaň şu dokumentlerden aýdyp ber. Menim görüp ýüregim götermedi. Orta ýolda durdum sebäp şonsuzam o derdim ýeterlik. Näçe gün bar bilen okap aňyrsız bir ýör bir Abdurrahman näçe bir ýürüýte patalokdan alınan harplar mı, sanlar mı, sözler mi? Aňyrsyny bir 2 gram bir prosent tutaryp ýoksular. Asurdurdu kim malını näme? Nira gidipdir maşyny, kim bilen gyzlar batda duşupdyr, kim bilen yatyp turupdyr. Ol senin işiniňmi? Siz jenaýet aktaryna aýdyp durlar maşgaly. Nähe derip bize diýär kim eden bolsa şol gerek biz hiç kim üstüne tökmet atmak islemde tapın getirin pulu kim alypdyr, kim getiripdir açarlaryny staýda goýsun diýip aýdypdyrlar aga. O şu tutup bolýarçylar basyn diýene onları şu çopanan beýleksem hemmesi şola bilen bir tabakdan çöregeýän adamlar bilemem onu jenaýetkarmy, jenaýetkar dälmi? Ýöne boýnuny alypdyrlar birinji günni bir etdik diýip ýerine mi görkezipdirler? Ene stak gömdük. Başa näme? Nerp gerekmi size? Indi ýurtda şol bolup duran zatlar. Indi şu aýdylanlaryň ýene üstüne men bir zatlar goşaýyn da. Häzir siz aýdyp geçdiňiz, ýokardakylарды eşdiýämika, ýene şu arkadagy serdarym eşdiýämika, serdarymyz bilen ýokmuka diýip şoň ýaly nemeler şygarlar eşdilýär, käbir nemelerde, videolarda. Ýene şu taýda asyl subutnamasy size şu. Ýene ýokary kaziýet diýenem. Bu yazan hatlarynyň arasynda nemede de meclise de yazan nemeler bar eken, hatlar bar eken. Şu taýda indi seredip görüň. Eger şuň ýaly zat bolan bolsa, bir hereket bolan bolsa, meclis öz başda şuň ýaly neme dip komissiýa döredip bilermi? Ine şu taýda elkenç zat bolup geçipdir. Ine şunça çağa neme dip geçýär diýip. Hani 14 sany çağa az adam däle. 14 sany çağın durmuşy etkilenip gidip otyr bu taýda. Şuňa nemetmek üçin ýörite komissiýa döretmeli diýip karar çykarmazmy? Öz arasynda şuň ýaly teklip girizmezmi? Ýörite komissiýa düzedeli. O taýdaky bolan ýalňyşlyklary şuň ýaly täzeden seljerilsin, ýene näme edilsin diýip oýundan bolsa da aýtmandirler-de. Ay ine sizin gitmeli ýeriňiz ýokary kaziýet diýip olam şoňa salgy beripdir. Ýokary kaziýetem gelip näme jogap berýär? Ay ine özleri edipdirler, ana şonu kabul edip oturuveriň diýe. Hiber şuň ýaly näçe hat ýedipdir-de, 100den gowrak hat uğradypdyrlar. Hiber bir ýerine şoň dönüp nemetmezmi? Munça aýtýanyna görä bir täzeden bir seljeriş nemesine komissiýasyny döredeli, o taýdakylar öz işini dogry diýip nemetsin, gorasyn. Ýöne bizem öz komissiýamyzy şu taýa uradaly.
näme ýalňyşlyk geçirilipdir, näme gözden gaçypdyr diýip şoň ýaly yapıcı bir nemede terzde. Hani sen näme etdiň, ýene näme etdiň diýip oň ýaly gorkuzyp zat däl. Hani gözden gaçyrylan bir zat barmy diýip hökman bir näçe 100 sany hat gelen hatyň birine bir şoň ýaly jogap berilmezmi? Diýmek şu, sistema dogly öz halkyna karşı. Şu taýda neme YouTube'daky ýene başga TikTok'daky çykyp haýyş edip yüzlenýän adamlara yüzlenmek isteyen menim. Ine şu vaka, şu tragediya sizin soruňyza jogap. Bu zatlardan serdaryň habary barmyka, arkadan habary barmyka diýip öz-özüňizi aldamaň. Bu sistema sizi kırıp gelýär. Bu sistema Türkmen halkyny yuwaş-yuwaşdan sistematik bir şekilde kırıp gelýär. Şoňa göz ýetiriň siz eýem. Gaty dogry bellek geçden Abdurrahman. Hani halkymyzyň bir aýnalary wagty geldi, bir görmeliler gelip düşen çukurmy diýip. Ben goňşymyň başyna gelen, men başyma gelmedi, arkaýynçylyk bilen ýaşamak hiç kimin mümkinçiligi ýok, şansy ýok. Bir-birini iyi oturan ajdarha rejim, onun için bundan aman sapıvıracak adam yok. Çala aýdýan, çala bir adam şekilli durmuşda yaşap oturan maşgalar şey edip du dağı ne diýär, ya derbi dağı ne diýär. Sen ýa bu bir zat aýtdyň da, şol deputatlaryň ýa meclis oturanlara naşawatda. O taýda Gyllarbatdan taýlanyň deputaty bardyr. Hawa. Näme üçin şol meclisi şu meseleni galdyrmaly. Meniň deputat taýlanan o okrugunda şular ýaly jenayet bolup geçdi. Şunça adam wepat boldy, şunça adam ýetim boldy. Bir prokuraturaň, bir hökümetiň, bir adalatyň çykaran kada karar hakykata gabat gelenek. Şunu gelinde men teklip edýän bar o taýda meclisi ýuridik komitet, ýuridik işler bar. Ene şotlardan ne komissiya düzelip ýöri gidelim Gyllarbatda 3-4 adam olup ýerine barlak görelim. Bollu vesselam soňra şonu ýöme meclis şol emme şu ýerdäki prokurorun maslahaty DPS-nin näkisini çelhemme jol boşadyp bilýär, karar bilen. Tamam jenayete çekip bilýär. Edilýär şol ýok. Ýöne şol zatlar edilýär öz wagtynda. Edilen adamny bilýändir. Maňa diňe Gyllarbatyň ýa Balkanyň adamlary da çärjewden, lewapdan, daşowdan gelirdiler. Kara ýetlep onu tutdular, onu mäşil basdylar ýa aty berdiler. Şolaryny çelip gidip üýtgeden ýerlerimiz boldy. Kömek edip aty 10 ýyla 5 ýyla getirdip ýa 5-10 ýyl begüna batylarlar türmeden boşat. Etdik şonu. Deputat talapnamasy bilen. Tansoyna boşatdylar. Näme şoňky deputatlar şonu edemä? Ha? Ya men ýalyn sözleýän. Alryň arhivler. Sizde namus diýilende aslyny düýbüne ýok. Ey, haram zatlar şol ýemede meclisde oturarlar. Siz kanun çıkarmak için şu taýda, kanunun çıkarışına gödekçilik etmek için size prokuratura size berkidilmeli. Ana sizin prokurorluğunuzun ýerde oturan işi. Şu kanun boýunça çemmelestiler şolar. Şu maşgala, şyhyflary, ha? Öz başyňyzda da badyr şu oýunlar. Milli krediýady men ýa kanlar, sultanlar. Hani şol? Hani sizden ozal prokurorlar ýa suwtlar ýa beýlekler, ministrler toplumyň bilen owdan nepeden çykardylar. Sizinke men aýyp bolmady. Durun entä? Bu tamaşany ne halk aýaga galyp öz hakyny talap eden güni, ötäde Türkmenistan gurulan güni, illüstrasiýa başlanan güni, KGB'ň arhivleriň açylan güni sizin başyňyza ahir zaman gelir. Diňe öýüňizde bütün maşgalaňyza pikir etme. Biz amansy partiýa daşary ýurtlara gaçyp giderdik. Ýeriň teýine girseňiz men näçe gezek aýtdym, ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ulaňyzdan çekip çykaryp eliňizi götüňize daňyp getirirler şuta. Getirilmese de ana Israil Mossadyň işleş düzgünü bize de belli ýa aýan. Tejribe hökmüni şonu bulan biler. Ýöne gitjek ýeriniz ýokdur. Öleýände oglugydyňyz jogap ber. Siziň eden jenayetiňiz üçin. Näme üçin? Ene şu taýda şyhyflar ana çağalar 14 san gözmonjuk gel çağı ejir çekmeli. Atalarynyň etmedik iş üçin bular näme üçin bu dünýä eşeredenden mahrum bolmaly. Size sorum. Daýyn sapla.
Men şu taýda ýanky aýdan zatlarymyzyň üstüne azyrak goşjak da. Eger Türkmenistanda hakykatdanam şuňaly bir adalatly sistema bar bolsa, hani aýdyşýaly konstitusiýon bir döwlet bolsa, Balkan welaýatynyň arasaçylyk we kesellerin aýramagyna garşy göreşmek gulugynyň başlygynyň arasaçylyk gigiyena meseleleri boýunça orunbasary Aşerov Vezirgelde Kazakbayevich. Balkan welaýaty Kızlarbat saýlaw okrugundan saýlanan deputat, özüne deputat diýe. Ana. Aşerov Vezirgelde Kazakbayevich. Sana yüzlenme. Sen oturan ýerinde näme oturýarsyň? Eger edip bilýän bolsaň bir hereket etmeýän bolsaňam, bohumuzy ýypdyrys, bizde konstitusiýon döwlet ýok diýip boýnuňa al. Ne? Gysgaça aýtjaklarym şundan ibaret. Berekellah. Ene. Menem şoňa yüzlenýän sen eger deputatlyk mertebäň bar bolsa, azly känne sen Kazakbaýyň halal ululdan çagasy bolýan bolsaň, ana ene şyhyplaryň başyna gelen tragedi. Bar gitdi çözül şu taýda. Başarmasaňam senem jogap berjeksiň. Ene ýurda barlar. Ene Kızlarbatyň halkynyň öňünde kelle ýalaňaşlap jogap bererdi. Senem senden öňkülerim. Şol 90-njy ýyldan bäri kim deputat bolan bolsa, bütün Türkmenistan boýunça halkyň öňüne jogap bermeli bolar. Näme üçin önemlilerden halka ağırlap şuuna düşürdü mü? Ne? Menem şunu şutaydı şu sözlerin üstünde olduruyor. Bize doğru verilen zat var mı? Bir seredik görüp. Özünün pikirlerini paylaşýan köp, ýöne sorag ýok bize häzireçenlik sorag gelmedi. Böyle ay koy pikirlerini paylaşdylar. Gatywazy zat ýurtdaşlar hemmemide tegişlik. Täp hemmemizin ýygymyzda galan gözi ýolly galan adamlarymız var. Aýsy birine garanti var. Şu maşgalan başyna gelen tragediýa düşmejekligini. Kim aýdyp biljek? Hiç kim. Şoň üçin men öz ýanymdan hem gynanýan bu maşgalaň düşen gününe hem bir tarapdan begenýän ene men owadaşymyň maşgalatyny näşe edip öz maşgalatyny adalatyny dikertmek üçin edip oturan hereketlerini. Bu mertligi görkezip bilýän şu wagta çeli men munyň ýaly mert adam görmedim. O taraply hakykatdan neme öwgä münasip diýer. Ene şeýle. Ana onuň üçin ýurtdaşlar gawundan eren kalar diýär. Men bilýän bir görýän bir zatlar boldy da ene şu mahat ene dile getiren şu taýda şol 2002-nji ýylda noýabrda ýa-ni Sanjar wakasy bu niýasyň ýemesi bilen ýüzlerçe adam tutuldy şeýle dälmi? Basyldy, atyldy, tutuldy, ýitirmedildi. Şolaň içinde öz hossaryny ýylarlap öz hossaryny ennäp şolary arka durup ýekece maşgala bar. Ine aklyp program içinde de sapara bilen paraka. Halany men görmedim. Haýyl boldular şu rejimiň salan zulmuna. Şuna çelsedim çykarman ötüp. Ýoksam şolaňam hemmejini bir ilimli bilimli maşgala. Näme şeýle boldy. Onu soň Şeyh Muratyň ol bayram Moskwada ýöne ors diline gürlensen bilen tanışlığımız ýok. Ýöne ene 100 naşa maşgaladan iki adam öz posarlaryň adalatyny talap edýär diläne. Talap etdiler talbarazyna çy. Näme o maşgaladan başyna şunça zulüm salyndy. Şäme? Emma halk gene de görmediklerini, bilmediklerini bolupdy. Ay o plan oğrunmuş diýerler gören adam ýok. Oğrun ulusanyny ýazyp, gapdalyna Qurban Guly ene ýemesi, dogmasy ýurtda näçe 350 milliard oğurlaryny, ýene de 350 milliarddan gapdala çykarylypdy, 700 milliarda ene gitdi 30 ýyllar. 50 trilyonym ýeriň aşagyny şuňa da eýelik edip bilmän. Ene düşüp oturan günümizde ana Türkmen, ana maşgala. Şundan ulu maşgala var mı? 14 san çağı gözmän çykýar. Ene şeýdip ulu maşgalalar dargatdylar 90-njy ýyllardan bäri. Ene de görürler. Ene tragediýa nerede? Ýurtdaşlar. Näme üçin diýär Türkmen agly berder, Türkmen köp çağı ýok, bir çağı ýa iki çağı. Ene
Ine 10 nogonun 3-ünden 14 san çağa ýetip. Galan 7-sinde ýene näçe çağı bar. Şunu döwletiň, ýurdun, watanyň, topragyň gelejegi dälmi ýa eýesi dälmi? Näme üçin şu güne ösede var edýäli bulary? Gitlerin meselem konslarynyň beter güne sanna bilen halkym. Ene ine bolýan zatlar ýurtdaşlar. Mene näme şuň aýt başlaklaryny bilemem, damagym dogurupdy, dogrusyny aýtsam, Abdurrahman, bu bolup duran jenaýata. Ine bir adamyň ykbaly barada galyplanýarsa, bu taýda seredin. Gidip beton gol dolu maşgalanyny şeýdip, duwdagyny gyrgynçylygy berdiler. Ne bir ildeşmez yazıptır. Oğuz Gök. Almyrad ağa diýesiz ýüzlenýär. Halka garşy beýle terror edilýän bolsa, onda repressiv rejim Türkmenistana dowam edýärdi. Demokratik dolandyryş ýalan bolýarmy diýe. Men pikirimçe bu taýda repressiv rejim diýäne kommunistik rejimiň dowamyny aýtmak isleýär. Kommunistik repressiv rejim Türkmenistanda dowam edýär. Demokratik bolduk diýenler hem ýalan bolýardy. Hakykatdan hem şeýle, ine şeýle aýdyň subutnamy, başga näme subutnama gerek? Ýurtdaşlar. Ine hakyky, ine azy hakykatçy, ine öňümizde otýar. Gözümizin gaşyna, ine göz monjuk gel çağıry. Kim şular mahrum etdi ene atar? Kim şular şu edilen jenaýatyň üstüni ýapyp otdy? Kim şu maşgalan çokaryp otdy? Başga näme diýip düşünýär? Bu repressiýetler näme? Bu Stalin'dan beterbi? Stalin'a bundan otak göçürenek. Bular duran ýerine çyýry diýerler. Milleti. Okey. Oğuz Almyrad ağa, bugünlükçe meniň aýtjaklarim şundan ibaret. Soragan başga ýok. Bolýa, onu gel şu taýda şuurlukça duraly, ýöne bu temany dürli ýerlerde, dürli guramalarda, dürli terze hökman galdyrlar, dowam etdirler. Ýurtdaşlarymyzdan etjek haýşym, mezli agzalymyzdan hem etjek haýşym şu meseleni galdyryn. Bu yerli ýerde öz pikirinizi ýazyň, aýdyň, halk bilen gürleşin, sözleşin, ýüzleşin. Ondan ol ýanky deputat bargylar batly. Ona şolmada ene deputat sargydy. Öňkü deputatdan şu günkü ödüni deputat diýip goşadyrnak üçin görkezýän O adam diýil. meniň aýdanym diňe Kızlarbat saýlaw okrugy boýunça da Aşerif Vezirgeldi Kazakbaýewич. Beýleki saýlaw okruklaryny kän bir tanaman soň nime dip bilemiz ýok-da, ortaga goýup bilemiz ýok häzirlikçe. Mattiýew Eziz Niyaz Gurbanoviç diýe awazy saýlaw okrugundan. Balkanawat saýlaw okrugundan 43-nji okrugdan Keriýew Ýaz Polat Nur Polatoviç diýe. Yani bir-birden oturup nimetsek atlaryny çykaryp bereriz, ýöne bilýäs. Bular aty boş. Demokratik bir sistema ýok. Şuňaly repressiv sistema bolan üçin bularyň atlaryny ortaga goýan bilen hiç bir başaryp biljek zatlar ýok ona. Neme bilýäs? Ýok. Ýok, jogapkärçiligiň bilsinler. Gelecekde boljany pikir etmesin, men aşağı watda otyryn beýhabar. O tarapdan dogry o. Men bilmedim diýileni jogapkärçilikden nimeden ýok. Ya. Hakyky. Kanuny bilmezlik jogapkärçilikden boşatmaýar. Hakyky. Bolýa onda şu taýda jemläp bileriz. Sağ ol, Abdurrahman çağıran üçün şu meseleni sahillaştırıp koyuyorun için saykallaştırıp koyuyor. Yani yurttaşlarımızdan düşünen kalan dokumentlerin görsünler, kaptanına koyuyan mı? Ya şunun içine sarıp koyuyan mı? Ayratin fail edip koyuyan mı? Koy bilsinler şu yazılıştı, nemeler yazılıptı. Kim neme deyiptir, kim neme deyiptir. Atları, familyalar bilen. Yine illüstrasiya düşmeli adamlarına konkret, anık bir maşgala anık var. Bolýa. Sonayda sağ olun geleniňiz üçin, dinleýäňiz üçin ýurtdaşlar, hemmäňiziň öýüňize saglyk arzu edip, taýyp görüşelim. Sağ olun.